Bizim okuwçylarymyzyň geljek boýlan wiza oçurlary eýýän gutarupdyr. Gül ýalan işläp otursun. Men ýagdydym. Tepemde dikilýäňi. Nädip işeýin, ýagdydym, eýýäm hemme zat gutarupdyr. Näme üçin oturupdyr, näme oturupdyr? Bizim okuwçylarymyzyň geljek boýlan wiza oçurlary eýýän gutarupdyr. Aa, Nämedir hiç çözüğü ýok. hel demel ýürege düşdüň aý sen. Öre geçdiň, böre geçdiň. Näme tepemde durýan aý? İşläsim gelenok. Seret okuwçylarymyza hiç zat bolmaý. Okula kabul edildimi? Hawa, Depozit tölendi mi? tölendi. Priglasheniýi gönderdiň mi? Gönderdim. Başga näme isteýäň? Wagt men alan etýän zatlarym bular däl. Eýýäm maňa jaň etýärler. Beýleki okuwçylar şu sezona yetişmändirler. Olar näme deli? Sen onu mu alı diýdiň? Bak, alazym danışmalykda her ay her fasılda bir çözüm vardır. Sen emeşdiň dälmi? Alazym danışmanlykda her sezon üçin, her pasyl üçin, her ay üçin Türkiýe döwletinde okuma üçin hemişe çözümlerimiz bardyr. Munyň üçin alazym danışmanlyga jaň et. Hemişekiler ýaly aşagda nomerlerimiz belenendir. Garaşýas.